Bayramçylyk güni marada dükanlar ýyr ýapyldy. Böлекleýin dikeldilen otly gatnawynyň ýolagçy sany çäkli bolmagyna galýar. 8 mart halkara zenanlar güni Mary şäherine dükanlar, kafeler we restoranlar gije sagat 6 açanly ýapyldy. Pandemiýanyň fonuna karantin çäklendirmelerini sähel gowşadan Türkmenistanyny synyň maksady bilen Aşgabat Türkmenabad aralygyna böлекleýin dikeldilen otly gatnawynyň ýolagçy sany çäkli bolmagyna galýar. Mary şäherine 8 mart güni öýlen sagat 6-da ähli dükanlary ýapdyrdylar. Öýlen sagat 3-den soň polisiýa aýlanyp eger dükanlar açyk bolsa, onu jerime salynjakdygy barada duýduruş berdi. Dünkü dükanlarda äleýsem kafeler we restoranlar hem ýapyk boldy diýip bir ýerli ýaşaýjy Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Ýatdasak geçen hepde türkmen häkimetleri marada kafeleriň we barlaryň ýapylmagyna degişli karantin çäklendirmelerini gowşadypdy. Köçelerde adamlar aýlanmaly däl, şäher ýaşaýjylary öz öýlerine oturmaly edildi. 8 mart günü bayramçylyk gününe meňzem etdiýip marly ýaşaýjy sözüne goşdy we öýlen sagat 3-den soň polisiýanyň adamları köçelerden öýlerine ugrudanlygyny habar berdi. Şeýlede habarçynyň maglumatlaryna görä agşam polisiýa şäherde içkili raýatlary saklady. Olaryň käbirine 9 mart günü ýerden sagat 8-den günortan sagat 12-çenli şäherde arasaçylyk işlerine gatnaşdyrdy. Olary guran ýa-da çaplan agaçlary türkeglere ýükletdirdi. Adamlar şol işlän ýerlerinden öýlerine ugratdylar diýip marly ýaşaýjy aýtdy. Türkmenistanyň Zähmet kodeksiniň rejelenen görnüşine laýyklykda halkara zenanlar güni Türkmenistanyň kärhanalaryna guramaly we edaralaryna işlenilmeýär. Häkimetler koronavirus pandemiýasynyň fonuna girden karantin çäklendirmelerini böлекleýin gowşadýan mahaly Aşgabat Türkmenabad aralygyna hepdede bir gedeklik şerti bilen hemde synaw maksady bilen dikeldilen otly gatnawynyň ýolagçy sanyny çäkli saklaýar. 300 adamlyk bilet satyp çykarylsa da diňe 100 adam otla minip bilýär. Sebäbi Aşgabada gitmek isleýän adamlar hökman sebäbini görkezmeli diýip bir Türkmenabadly ýaşaýjy aýtdy. Onuň sözlerine görä häkimetler bilet satyn almak üçin Türkmenabadyň wagzalyna barýan adamlardan olaryň näme maksat bilen Aşgabada barýanyny soraýar. Guwahat talap edýär. Eger de adamlar iş tapar bilen barýan bolsalar onuň bu barada hat görkezmeli diýip Türkmenabadly aýtdy. Ruhsatnama ýok bolsa bilet satylanok diýip ol sözüne goşdy. Ýatdasak Türkmen demir ýolları agentligi hepdede bir gedek synyň maksady bilen Aşgabat Türkmenabad otly gatnawynyň dikeldilýänligini martyň başyna ma'lum etdi. Agentlik beýleki ähli ugurlaryň otly hereketine girdilen çäklendirmeleriň möhletiniň 1 aprele çenli uzaldylýanyny aýtdy. Habarçynyň maglumatlaryna görä sewitleriň arasynda awtowluk gatnawlary hem berk çäklendirilmegine galýar. Mary Türkmenabad magistraly bilen Mary vilayatyna ugurmak üçin raýatlardan hökman COVID-19 test netijelerini görkezmek talap edilýär. Şol bir wagtyň özünde Türkmen howa ýollary gullugy hem öýdüniň halkara uçuşlaryny dikeltmegiň möhletiniň 31 marta çenli uzaldylýanyny ma'lum edipdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä Türkmen howa ýollarynyň bir uçury halkara ýük gatnawlaryny dowam etdirýär. Ol 7 martda Germaniýanyň Frankfurt şäherine ýük taşymak üçin uçuş amaly açyrdy. 8 martda uçuryň Hytaýyň Pekin şäherine uçuş amaly açyrmagy meýilleşdirildi. Bu aralykda Hytaý neşirleri COVID-19 garşy Hytaý tanjymlarynyň Türkmenistana getirilenligini habar berýär. China Observer neşri koronavirusa garşy Hytaý tanjymlarynyň 6 martda ýerden türkmen uçury bilen Türkmenabada getirilenligini habar berdi. Hytaý döwleti bilen il teşikli Şanghai Aýyn neşri hem özüniň Twitter hasabyna Hytaý tanjymlarynyň şenbe güni Türkmenistana getirilenligini habar berdi. Hytaýyň Türkmenistany üpjün edýän COVID-19 tanjymlaryny daşaýan uçur şenbe güni Türkmenistana geldi diýip Şanghai Aý tweet paýlaşdy. Türkmenistanyň döwlet medeniýeti koronavirusa garşy ýurda getirilen Hytaý tanjymlary barada habar bermeýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy şu wagtda çenli 4 tapgyr vaksinanyň ýurda getirilenligini, ýöne sewitlerde heniz tanjym işleriniň başlamagyny habar berýär. Türkmenistan ölçäginde koronavirus hadisasyny resmi taýdan hasap almadyk az sanly ýurtlaryň hataryna galýar.